Salam mehriban televizyonlar. Şun Atavatan TV media toparmyzyň ýürüte derejeli topary bilen Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň magtymlatyna halkara bayragyna ýet, Türkmenistanyň magtymlatyna döwlet bayragyna ýet. Halklaryň dostlugy ordenine ýet. Umuman bir näçe döwlet ýylgylaryna munasip bolan Türkmen kinosynyň ägirdi Hojagy Narliýew bilen ýürüte söhbet taýýarladyk. Hojaglaga döwlet hojagymyza hoş gördük. Siz jahan keşteki rejissör. Şoň üçin biz sizi kän wagt ber görem dagam. Ne şu öz ýurdumyzda bitiren hyzmatlaryňyz sanardan kän ýol başy we pedişläwem hem dörejilik bilen meşgullanyp kino sanatyna eden işleňiz, milli kino sanatynyň ösmegine, taryhda galmagyna bitiren hyzmatlaryňyz kän. Ýöne siziň ýurdumyzyň daşyna bitiren hyzmatlaryňyz hakynda da gyzyklanýar. Häzir näme işler alyp barýaňyz? Esasda da benim öňkü diýenim. Türkmenistan'da öz vatanımız için, öz halkımız için ne işleyimiz esasda adımda olur. Hem Aňarda hem berde ýaşaýanymyz için Asetiya Respublikasynda bu çeper film aldık. Eňäň sesi diýip olam her sefer näme dörejilik işgäri boldum. Üýtgeşe gitjek bolmaly edýän işiňi. Olam aýdylmadyk, ýa alınmadyk, ýa ýagylmadyk tema ýok dünýede. Hemme bar edilen. Diňe ýöne inni senin işiň tapawutlanýanda, diňe seniň öz garaýşyň, özüň şu meseleni nädip çözüp bilipsiň, özüň şonu nädip açyp bilipsiň, oňa näher girliň türlerini giyirip bilipsiň. Diňe çoňa bagly zatlar. Şoň medama diýilende çağany bolan günni terbiýelemeli ýatda. Soňunny täze şeýle bir teoriýa bar. Çağa enesiniň içinde kada hemme zady eşdiýär, hemme zady duýýar. Demek şo wagtdan eýem terbiýe başlaýar. Şonu şo ýagdaýy görkezip ösürüp, şo pikri bollugyça giýiňden ýaýradyp, şonu bilmek bilen ssenariýny, özüm ýazdym ssenariýny. Film şeyde allık. Doğrudanım näme kändat enata meňdeş bolýar. Çağalarda. Oň bir bola bir gizliň syry. Näme üçin bolýar? Demek dünýede bolýan hemme zatlary soň görenden, soň eşdenden, soň bilenden 9 aý öňçe eýem çağa enesiniň ejesini eýem eşdip başlaýar da. Demek ol ejesi bilen en goly ýakynnak adam bolýar. Şonuň hemme terbiýesini eýem soň özüne alyp barşyny, oňa rady ýeri, närazy ýeri, onuň aýdysy gürleşini eşdiýän, bilýän. Şeýdip ýöne bizim filmimizde görkezilişi ýaş gyzy, ýaş oglan meni öňçe öýlenir diýip oňdan gürleşýärler. Gowrel bolan soň onu taşlaýar. O gyzynyň çağany näçeni bilen ak. Aptarnaky tanışlarynyň maksady bilen çağasy bolmayan masala bar ki gelip bererler. Şolary diýsek, şolar alsa diýler, gürleşýärler şeýle. Olaryň bolýar diýe, bir tarapym bolýar diýe. Onuň şogy, gowralygy, şoňdan maşrap, şol çağasy maşgala bilen şolaryň öýlerini ýaşaýar. Oňdan hiç kim gowralygyny görmedi ýaly. Şolaryň öýüni aýry komnatlaryny, aýry jaýlaryny otagyny, şonu bolup ýaşap ýörkada günne adamlar ýatan wagtyny aýdymaýdy çağasyna. Şu ýanky bizim teoriýamyzy bilýän edebiyat allykda başdan. Şonu
Onu inniki ejesi olacak maşallah. Sonra gelip nasıl ýagdaý bar eken. Onun için seni aydım aytmam koy diye. Gülleşmem koy. Onun adam seni ýatlar durur. Onun için men senin ýanyna gelin, men gurulaýyn, menin gurrun meşsin diye. Şeyden niksanı ayal maşallah otururlar. Bire çağatı özünde gurulamelal. İkincisi sonun ýagdaýyny düşünýär. Gurlamel dälligine. İkisi kucaklaşıp ağlaşýarlar. O ýagdaý şeýle boldy. Çağan terbilemez şey etmedik boljak däl. O şoň ýagdaý bolanyna son kuwatlarda uly seriallar alýarlar. Şoň ýagdaý bollugy hiç edip görkezip onun ayol oglana sen başgalada bolan sen ejen başga kakan başga bular da berip ýaşap ýörseň şeýdip olam onun ejedi kakadyny gözleýärmi şoň ýalda görkezýärdi biz goly onu istemedik sen adamy şu bardy geldi birden neşeýle bolaýsa onu öňkejesi egoýejesi bilen hemmesi şu çağa soň bir gowuny ýykmady ýalşan bildirmeýän. Adam karşılık gerek, onu da beýik adam karşılık gerek de. Şonu ahir şoň ýaly niyet bilen şeýdi barlykda. Kän adamlar soraýar menden. Aşa ýene de alarmysyňyz? Isleýäňizmi? Türkmenistanyň däli başşäheri diýip. Şolar ay ýok, Türkmenistanyň başşäheri kino aljak däl diýen oňum sebäbi bar. Maşallah öýünde otur. Öýünde oturkan birden mihman gelýär. Mihman gelende derrew bir çay berelýärdi. Sen çaýlygyň nerdedigini bilýän. Käseliň nerdedigini bilýän. Ýene näme hödretjek bolsaň olaryň nerdedigini bilýän. Derrew alyp getirýän. Şoň ýaly film senaryosyny ýazýan wagtynda şo gahremanyňy berýän resmiň ma da obrazyň ma şeklim. Şu häsiýetlerde berjek bolanda şu gelen mihmana şu käne käseni getirişi käseleri şakyrdyp goýýarmy ýa ýok goýýarmy? Milli terbiýe, millilik. Şo hemme şonuň sen öz bilýän natlaryň ma. Amarda gelsen biriň öýüne barsaň. Şo wagtdan beýan adam mihman kabul etdiler. Aşeýde bolan sen çaýnagym niýetim bilen käsenim bilen diýip etdirlerini bilen çaý ýaryntyny goýmalymy çaý goýuň diýe doguldurup goýmalymy käse olary bilen şonuň ýalym öz halkyň kılık käsiýetini öz öýüňdäki ýaly bilip şolardan obraz öğretmeseň o kyn bolýar eken. Öýdmedämi bardy geldi tomosaçylary ýarýanam bolaýda. Onu sen özüňe ýaranak. Özüň duýýan da gowrunda şu etmeýän zatlaryň dogry etmedin. Onun için kanımızın dökülen yarıştayı göbek kanımız onun için şol bilmekde öz dörediyen obralığında Türkmen öz halkın kılık käsiýeti olaryň özüne alyp barşy hemme adını görkezmekde diňe özüňki bolsa başga bolmaýar. Kynmalýar. O da näme? Kän senaryolarymyz we taýýar dururlar. Olar şunny alsaň alybermeli, ýöne bir heli ur tapylman. Şunny almandur. Kino sangaty öz çykdaýjatyny öýdemeli sangat hasap etýän mene. Misal şoňa durmuş tejribeňiz bilen nähili baha berip bilýäňiz? 90-njy ýyllarda Gorbaçöw hökümet ýollaşdy bolanlar buruna köýüne bir topar edip bolmaýan zatlara ruhsat berildi. Şonu diňe Türkmenistanda biz täze bir ýollaşdyk. Kino teatrlary näýeli? Kino teatrlarda ýa-ni biziň kino göwkezýän adamlarymyz bermeli plany bar. Zaten ayda 100 manat bermeli. Olar kömek edip şu 150 200 gadan real etmeli.
Yönü, misal için bir de 100 manat vermeli olsa, şoň yerine koy bir de 150, 110 versin, 120 versin. Şu zatların katı gidilýän süre batda. Şonu diňe bizim saýyzymyz, bizim Türkmenistan kino birleşigimiz şonu tapyp, şonu bütün respublikamyz boýunça hemme kino mekanikler bilen, kino görkezilýän edameler bilen, kino teatrlar bilen şolar bilen şertden baglaşdyk. Bize de döwlete de amatly olara da. Şeýdip başlamazdan soň onu sen o zaymet de kino teatrlar misal için oğullarda bilet satılan aktı. Geliyorlar geç pulunu alıyada koyuyor ya. Sonundan onun görüyor ne açı bilet satmalı. Şunca bilet 100 manatlık vermeliler, 100 manatlık bilet satmalılar, görkezmeliler. O şu biletler alıp bir sak koydan ayağa kaptalı yani. Sonra atlar biliniyor adam, onu da yön alınmıyor değil. Onun için hem kino görkezýärler, atygow ýaşaýarlar. Kino alýarlar, inniki aljak filmler üçin kazanmaly pullaryny bir ýerde kazananak, ýetenek bolanak diýilýär. Şonu şeýlemizden soň onu etjek bolsam mysal üçin ýa-da diýelim bilet satýarlar da. Şonu biletler satmaz etdik. Biletler ýok. Özüňe öňkün el geçiriber. Şey demedi, biletlerim olur, yani bahalı kağıt değil, sen ne bu mağada. Olur, elim bilen akıtıp yürüyüp adam eltip tapsırmalı. Her rayonu, her kino tiyatro sonra eltip vermeli bir adam yürüyüp. Peçat edilerine girildiğin çaphanada çıkarmalı. Şu da atları ayırtırdık kolu dengesi bildi ayrımda sonra bir film vardı galiba. Gidiverdi, onunla desen yine şeydi de, benimle İmam Hatıba, daşa oğudum, kino setirim, o oblasın. Sonra başlığını yadan Hatıba, o sağ olun, şu döröden tiyada yolumuz boyunca, şu eden dağıttan sunuyoruz, bize şu vaatlar şeyle bir girdi ya. Adamlar şeyle bir yüreğiyle işliyorlar. Sebebi kalan, demeden, şu bermeli pul veriyor, kalan özününki. O şey diyenem zaten şu yılın ayağına çelli, biz yine de önkü planın artık 500.000 manat vermeye söz veriyoruz deyip hatı var da. Bir vilayet, Türkmenistan'a halk olduğunda bir vilayet yarım milyon 500.000 pul artık verecek diye de. Şunu ilk yılın kıyın 2 kez artık oluyor. Onun bütün devlet de vatari sezer devleti. Onun kıyın alsan giden pul olmalı. Sonra yerini sayı dargatta saatimiz kaldı da yönü şu neçelli kino tiyatrlarda onun uğurları var. Mesela için şeyli korkasyon adam gelen ak. Mesela için bir yemeğimizde yarılgıt da bizim ne etmeliyim? Ne edip adamları getirmeliyim de. Mesela için abonement atılıyor. Bir ay öngünden almalı, bir aylık bildi. Şu bir aylık bildi, öngünden alayan adamların 10 tane adam bir kalkozdan. Şolun arasında lotarya oynayan. Film başlamaka. Her ayın ayağında. Lotarya oynayan mesela için birinci ayra kalan 100 manat veriyen. İkinci 50 manat, üçüncüsüne 25 manattan. Şunu etsen şöyle adamlar annem için ben inlik safarda ben belki utmarım. Belki utarım ben niye de. Şey deyip inlik safar olamalı şey deyip bütün kino tiyatrın tomosçuları önünden pulunu yiyen veriyorlar sana. Onun içinde başka edilen yani onu kıyanatları, remontları, beylikleri vardı. Sonra içine hem ben koşup düzlem şey ettik duruşuna pul olup durttan geliyen. Şu lotarya oynanıyor ya, ulu lotaryalar. Şoların devam edilmeyenliği, dine son oynayan adamlar arası oynatmayanlar. Sonra vermeli dağıtlarının yarısını gidilip alıp alıyorlar. Biz onu her yılda bir rayonla
Şoňal festival geçirýäs, öňünden lotereýa bildi, bütün raýona satylýar. Halal oynamalı. Halal. Şu ýöne sonuna beriljek lotereýa goýulan atlaryň hemmeni getirip stadionuň içi ortasyna getirýär. Şu stadionda stadan adamlar diýär. Şunu hemme birlikde satyldy. Şu zatlaryň hemmesi alýany şolary. Onda mysal üçin bir defa jedip oýnamyzda ýygynyň maşyn galdy, bildalynmandyr. Yine nämeler galdy. Biznesmenler büyür turup, şoň hemmesi men alyp bilýärmi diýipdir. Hawa alyp bilýär. Şu at alyp maşyny utup alyp gitdi. Şonu şu zatlar arasy oýnasaň, şunun günne şu zatlar ýörejek zatlar. Türkiýe dilli döwletleriň kino birleşikleriniň guramasyny öğretdik diýen, şoňa başlyklyk edýäňiz. Hawa. Indi şunun bir Türkmen kinosynyň dünýä kinosynyň gotunyna orny tapmagyna ya Merkezi Aziýada öz orny tapmak üçin näil täsir eder şu birleşme? Ol näme baglandy? Şu guramany kurduk. Türkiýe dilli döwletleriň kino birleşikleriniň birleşigi. Şoň hemen bir ýaýygynadyk. Indi üýüşüp biziň etmeli ladymy Medeniýet ministrligi bilen bile gürleşip her döwletde kino teatrlar ýok bolan üçin her döwletde ýa-ni haýdamada bir kanalyň telewizorda her hepdede 2 saat bize vermeli. Kino görkezmek üçin. Awa. Şol 2 saatda her hepdede 2 saatda Azerbaycan'da alınan teatr kinolary bütün Türkiýe dilli döwletleri görkezýär. Özbekistan'da alınan kinony görkezýär. Şeýdip çykatýar bir neşwatyny türkler, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızstan, Kazakistan, 6 bolýar. Şu 6 döwletiň esasy şular. Onuň ortaýatda ki Tatarstan, Başkyrystan, Şuwastan, Yakutistan, olar magasuyalar. Soňsyň onuň Kipr, Makedoniýa we Wengriýa we olar bilen. Şunu şeýdip şunu gurnap, şonu etsek, biz teatrden özümüz üçin Türkiýe dilli döwletleriň kino işgärleri özümüz üçin teatr kino görkezýän sistemi ýöredýär. Şonu öğretmeli, şonu etsek, her çıkan kinomuz görkezip biljek. Her çıkan kino hemmemizi eşderýäli, olary gowy edip, ýa-ni azatlaşyp nersi bolupdyr, nersi bolmandyr diýip. Ol hökman etmeli zatlar. Dörejilik saýgularyň bolmagy hökman suratda sebäbi şonu madama ssenariýdan başlap kinoy gutarynça şonuň ýa-ni kardeşleri rejissöryň kardeşleri onun eden işini görüp onu buna bu bolupdyr, bu bolmandyr, bu taýyn beýten diýip maslahat berýärler da. Şolar 50, 60, 70% kinony gowulaşdyrýar şolar. Azajyk bir kiçik görnüşlikleri boýunça da aýtsaň, şonuň hemmesi agyr kinony gowulaşdyrýar. Şonu diýen dörejilik işgärler düşünýän adamlar şolar etmeli. Onuň üçin şu dörejilik saýgulary birleşiklerde endi bu gatilýän. Şu birleşikleriň her döwletde, her kino studiýada ýanyna şonuň bolmagy hökman suratda. Şu wagt odatlar ýok da, şolar ýok bolan üçin her kim näme alyp ýörler, soňky wagtda görkezilýän atlar biraz ýerde näme köpülen şonuň ýa-ni telewizorda görkezýän adamlar pul üçin takdiýarlar öz kanallaryny. Şu görkezip şondan pul kazanmagy. Oňa da Amerikalılar bir gowy metody bar öýleriň. Näçe wagtda alan kinolarynyň birini ikisini 100 santini, 500 santini bir pakette satýarlar. Ardanmagynyň. Mysal üçin bir gahrman ele pistoletli atyp ýör adamlary. Awa 10 tane atýar, 20 tane atýar, 50 tane atýar. Awa şonu görýän ýaş tomoşaçylar birinkiler. Şonu öwrenýärler şonu. Şol adam atyp ýörlenler. Şu mysal üçin madam atyp ýör adamlar öldürip ýörenler bolsa, ol özü gahrman. O belli adam. Şoň üçin şu adam öldürip ýören töýýärler.
şu kahraman sevmeklik, şu bütün sunğutun işini tersine görmeklik demek. Bir yerine kömek ediyani, yine näme hemme qowlukları görkezýän adamlar baş kahraman bolup solardan ögrünmän yerine olar onu öldürüp ýör, köçe çykyp ýollaşlaryň biri onu urup öldürmeli. Hani bu da bütün dünyada eşitlik tur karşı. Bir adam meni öldürdü, o meni öldürdü, 20 meni öldürdü. Geldi de drone yerine avtomatla attı öldürdü deyip de. Şolaryň hemmesi şu atlar şu adamın mertebesine değişiklik etmeli filmler. Adamın bir mertebesine belirttiğini dünya birgedeklerini adam dine qowluk etmeli deyip şu övmän yerine hem daha tersine görkezýän döwür boldy şu atlar. Şu bizim köne Türkmen filmlerimiz var, sizin öz operatorlyk eden filmleriniz var, ondan özüňiziň rejissörlük eden filmleriniz var. Indi şular bilen bagly, ine aýratynam şu gelin kino, Şükürbaşy filmi, şular hakynda. Umuman şu filmler yine gelin kinosyny öz ssenariýaňyzy bile döreden filmler, şularyň döremi Jamalyň Darat filmleri döremegine näme sebäp boldy, nähili döredi, şular gyzyklanýar. Sebäp boldy diýende dörejikde yok. Sebebi men şunu ýadaýyn, oturayın, edeýin başladan onu hemen kıyın bolýar iş. Hükümet öňünçe ben görüňe girmeli şu temamı özü. Onu o sana diýip başlamaly. Bol başla işime oturma. Ana şoň dowam etsin günü işte. Ana sonra iş sonra bolýar da. Bir de o da vurdu. Naşan gelin altak filmi uruşun bütün halklara getiren olacak betbaçılığı onu aydıp yazıp yetirir yerlerle ahir adam dünya gelip bize gerek yaşap onu da qowluk edip dünyanı qowlap bağ-bağlığa vurup ağaçları doyurup birbirinden bile boluşup şeýitmän yerine çıkıp birbirini öldürmek o en akmaklygyň netijesi. Ýöne näme üçindir? Diňe şu pikirlere gulluk edýän ýollaşlar köp bolýar da. Bütün tarih şeýle. Ene şeýle bolup o beýik watançylyk uruşy başlandy. Näçe gitlerimiz gitti, näçe gellerimiz dulgalylar. O näçe dünýä iýinmeli çağalar iýinmediler. Gidi bermeli sanap gitsem üstüsine betbatlykdan beter betbatlyk hemmedim. Sonra benim babamız kızlarımın bäri ýüzüne sarıp ýan owadan men öňe özenýärim. Kiçije owa. Sonra goňşymyz anaga şu uruşa giden anki adam rahat ýolukda esen nady. O ýema gelini oğul kek ikisi bileje oğul kek durmuşa çykman. Anaga näçe garaşdylar, toňpagyr ýaşyl ýok boldy. Oğul kek şeýlerine ýekeligine galy. Şu gözümizden gününü görüp ýanyna bolanymyz üçin onun ykbaly ýüregiňe düşýär. Şonu özü goýmada bol. Şunu etmeli şu wagt diýipde. Şu filmiň şu jemleýisi şu wagt gurmerip durkan jemlemeti netijesi gödüňme. Gödüňe ýaş gelipdi burada şu agdynyň ýaşmagy düşmedik geliniň şu tallançagy goňşusynyň bäbägini talyp hutulysy gaýnatan aglap durşy. Taty ütköşük netije çykaryp. Agry o söz tanış bolan üçin ay onuň näme bol ýa-ki olaryň ýeri sarp dälle gumda diýip alnany o zatlar ýam soň edip bolýan zatlar. Ýani esasy her filmiň düýbi esasy ssenari sonunda da bir manaly gulluk eder ýaly şu meseleni üstüne işler ýaly çözer ýaly bir manaly eser boljagyny bilmesen başlamaly. Düýbi şondan başlaýar da. İkinci näme rejissör ahir film edýän sebäbi ýazylan hudaýyklaryň gowdatlary şu ýazýa kitaby gutarýa öz edýän adap çeken eseriniň hemmesini özü gutarıp bilýär, özü suratyny çekip bilýär. Kinoda onu artistler, hudaýyklar, kompozitor hemmesini bular ýygnap bilen barynyň agyny birleşdirip, baryny düşündirip o şey etmekle kyn, onuň sebäbi
Sonra elbette gelinken onun amatı çıkanını so iki artistimiz o zaman o dönem yani Şükürbaş filmini ben operatördim, Mansur rejissör. Sonra bolşunu görüp, hem adını görüp, onun bilen eýen men yani o başka adam gözlemek fikrim yoktu da. Gulanmaşyn oynayanlar. Ayını gelinin rolüne adam belli däl o atlar. Olam en kıynat ýa-da şu tema ele edişin ýala borçlarda beýlik bizim döwletlerimizde, respublikalarymızda bir näçe filmler alındy. Senaryony getiremizde kardeş yollaşmamızın biradi kan şuna film alınışını aljak bolmasyn, täzat etmek kyn. Täze bolmasa da geregi ýok, onuň bolmaýar. Ödüm senaryo ulu film kıvır 60, 70, 80 sayfa oluyor da. Bir sayfada yazılanda misal için 1 metre bolsa bu onun ne edip oynatmalı, oynağına ne etmeli, şeytanın 1 metre olmak 3 metre oluyor şu deyip sonra hesabını çıkarmalı. Özünde edebiyatını yadansan, senaryo yadansan iyi. Ya surat biliniyor da o. Yani ahir şu gelinin obradı. Sonra yerine getirecek Türkmenistan'ı yoktu da hem tapamaktı. Ön koyulan artistlerin içinde yoktu. Maimed'den tapılanı, yani çeperçilik sebep böyle, ondan geçip Emre adından. Sonra ne oynaşı, bize ne eldiyene akırıyor. Neticeni çıkaracak olup en sonki sıkıp en sonki damcasına geçirecek diyemde o sonra iki tane artistin beygimizde bize. O erkeklerin içinde Atık Callif Huday veren. Ayal maşaların içinde Maimed var. Onlara ikisine de son hemmeti kaptanın koşuluyor. Etmelatları, okandanlar, institutlarda öğrenen dağıtlar, muallimlerini bilen dağıtmalı yönü ağırdan verilen, önce esası gerekli verilen olmalı. Şol ikisinin ki verilenliği hem beylik artistlerimizden beylik olur. Aslında rejissör olmak, hat yakın mı ya senaryo yazıp ikisi bir barda ikisinin tapaldım yok mu? Onu senaryo diyorlar, ya diye olur şimdi bilene ne hem olacaktı onu. Adı film demeklik rejissör demek. Rejissör baştan ayağa her kadri. Bismillah misal şimdi özüm hem senarist hem rejissör da. Sonra ben görüyen onun için alacaktı adamı. Senaryoyu yazayan ben sonra köp saat ekrandan gösterip yarayan. Öz kellemdeki ekran mı? Şöyle ekranını şunu şey edip oynadı, şu takbartı oturdu, bir takbartı oturdu. Şuları görüp köprüye otursa bolmaya, indi boluşun oturuşu. O beylak yoranını ikadime etmeli, üçüncü gerek değil. Deyip sonra gördüğün görüyen, kellemde görüyor, sonra hemmesi. Şey deyip ben ekrandan yazıyorum köprüden. Onun için rejissör sonra hem de adını bilmeliler. Şöyle diyelim beylak kardeşler, öyle mi işlemeni, hem de onu getirmeliler. Öz uğrunuz, kutarını uğrunuz operatörçülük uğru. Yani rejissör hükmünde. Kamil rejissör, onda da meşhur, tanımalı rejissör olmalıdır. Kim ne təsir etti, kim hali falan lektiriniz? İlk ben Şükürbaş filmi, onun rejissörü Polat Mansurov. Değişen akıllı olan, değişen köp bilen olan. Günnoğur'un tarihini, Günnoğur'un belirttikleri bizim hem sahirlerimiz, akıllarlarımız, onların tarihlerini bilişi. Onun için diploma için Şükürbaş'ın edeni işini, Tarıkhan'ın Şükürbaş dipek ayeti var. Şunun alallığı, Şükürbaş'ın edeni işi, Şükürbaş'ın Türkmen halkı için kımmeti, ben evet fikrimde baktım bulandan ikinci adam. O itaat analarımız ve
Mullagadan başlap, oňa çöle näçeler aňyrdan geleller hemmedi. Hersi öz ugrundan, öz tarapyndan özleriniň dörejiligi bilen saatlara bir topar üýt köçüklik girip, gowluk girip, gowdan gowy çalyp hemmede diýerler. Ýöne şükür bagşy Urşya dadyň berip doganyň boşutmaly diýilende soňra duwtarymyň güýji bilen gideýin göreýin, sungatynyň güýji bilen diýen adam ikinji ýok. Ol ikisany bagşyň ýarışdyrylýan ýeri bar. O da ýarışdyrýan bagşy. Bir o da başga döwlete gidip aňyrda da oňa şeýle şert goýup, ýeňsem doganyny berýän, ýeňilsem doganyny bilen galýan berdi diýip bilen ikinji adam ýok. Ol tarih üçin gaty keşif ulu obrad onu ýaşlamada ýetirmek, onu borç diýip hesap etmeli. Şuýda şu şükür bagşyň roluny oýnan Aman Hanurdiew. Ol şo hakynda neme Çingiz Aýtmatow Kyrgyz ýazgysy makala ýazdyr, Galyjy Adaly öwren saz diýip makalasyna ýazýar. Şo wagt siziň ýaş aparatyr hökmüne siziňe geljekde bir zehiniňe diýýär, ul baha beripdir. Ýöne şol şükür bagşyň obrazyny döreden ýöne köýber fizik, aşgabatly fizik diýär, biz onu da jedelleşenme. Indi diýjek bolýanym şol artistlerden hem güýçli oýnapdyr da tomaşaçy hökmüne şu wagt ýöne gurrun edip oturýan şu. Şunun güýçli artistligi, tadannalygy hakynda nämeler aýdyp biljek ýanky? Aman Hanurdiew. Şu film başlananda men bir zewda pikir gutarmadym. Yani onun için hem beren tawrugum da sende. Onun için Anky Mansurow film alanına naşyonal ýöňçe artistler tapmakdan. Şondan başlap film alyp gutarýança edýän işi şonnaky şonuň şeýle bir çuňurluk bilen her alınýan kadra, her alınýan epizod janky sahna şular işi şonu ýanyny bolup görüp onun için ben golum çoğaldı benim. Ben madem yok rejissörlük ayrı okan yerim yok demek o. Dine Mansurow'un işini görüp şondan öwrenen natlarım bana o dine menel bütün bizim Türkmen rejissörlerimizde bir alınýan natlarynda ýöne koýany eýdaýmeli, beýdaýmeli diýen nat bolmaly. Her kadryň hökmen aýratyn manysy bolmaly. Şo diýýär şonuň iňmir gowy ýagdaýyny tapyp, kirliň sırlaryny tapyp, şonu gowy edip adamlara, tomaşaçylara yarar ýaly görünüşini tapmaklyk onuň adam günne pikir şotda. Şoda atlar ýanyny bolam üçin öwrenenim, şondan başlady rejissörlük maha. O ýanky diýenim ýanky olam şo Mansurowyň ustadlygyna gelýär. Şo gözläp tapmaklygymda näçe adam barlak görüldi. O barlak görüldi. Näçe adamlar biraz işliňe öýler ýoňsady gowy çalýanlar, mesela üçin Türkmenistanyň ýa atgyny artisti, şolar da öýleri gelmem diýerdiler. Biz wagt bir başga gapdarlaryň altynda bolmady ahyry. O diýipde. Ýöne bärde şo fizigim bolsa, mugallimim bolsa, ýöne çağı taada gowy çalýardy. Ýöne öwrenene kana. Ýöne özüni alyp barşy, bir adama iki adam gurlaşanny bir-birini tanıyanlığı adam bir gurlarını beyleki dinläp bilýärmi? Şonuň beyleki ýolly adamyň garşynda goturup gurlarını bir dinleýär, bir dinlemýär. Bir dinlese yarım ünsülen dinleýär. Awa ýerden jogap berende oňa şo soňa münasip jogap däller, öz pikirini aýdyp goýberýär. Şo zatlardan başlanýar artist tapylanda gözünde. Şo näme dip şonu söýäri? Şo dinlemeklik, şoňa düşünmeklik, ýerden şonu öz içinde özüň duýguňa garyp, şo duýguny özüň ketmeklik, şo hökman suratda artistlerden talap edilýän zat. Ona medip bilýän gaty artist, ýa-ni Hudaý bererler bolaýmada kyn az bolýar. Şonu näçe bolsa oňa düşündirip bilip, näçe bolsa
artık sondan so pikirler çıkarıp bilen niyet bilen başlamalar işe başlanganda. Sonra hatlarını gören için aman ha nur deyip sonu belledik. Belledik yani son alacak dedi hem taraftan. Onun için oynanında oynadı. Yani hocana misal için ne? Biz gelin filmleri Şveysarya Lakarna diyen şehrine festivalle katlaştık. Sonra film bugün görülüyor. Ertesi günü jurnalistler uyuşup bahay veriyorlar. Yani rejissöre gelen delegasyon kim oldu onları sonra maikimiz çıktık. Sonra veriyorlar da. O zaman ahırın mayağını bilirler. İnstitütorun, yani profesyonel aktrisa. O zaman vardı kurun veremizde. Hiç yerde kinosunun otu, belki ne tiyatro ne kino olur lan işi yok. Yani saat salyan adam. Şey diyemezde bir jurnalist tutup dedi. Mümkün bir şey. İnstitütlarda artık okutmaklık hükmanım değerler deyip. Şunlar gidip oğullardan, halkın içinden gözlep tapmalı. Şey deyip oynayan adam, şunlar tapılan adam bağ olsa, ne hem için olur 5 yıl okutmalı deyip. Şey deyip ulu urun etti. Şunlarla Akmurat Bəşimov dağım kinoda şeyle oynanı. Yani hocanağın ki başka da. Onun için bir demesi var, ayetsem. Öyle oturup senaryo'nu okuyup bilenek. Onun için başlandı, mesela için gelin başlamazdı. Onun ki ben rejissör olmuşum ve Baykan Aydiyan'la Kayamçı'nın canı verdi. Koyup düşündürüyen, gururun veriyen. Onun ertesi bir ürüne çay oluyor başkandan yine rulleşmeli. Eyyem onun ne düşünüptür, ne fikir var deyip onun bilmeli. Birinci de dinleyen dinleyen. Onun üçüncü de kurun edemde eyyem öyle koşulu kuruyor. Şunu kaptanla şuda bir şunu alıp bir kurun olup di şu fikri koşaytan ne el oluyor deyip mahtat öyle ver başlıyor. Dinleyenliği içinde kaynadarlığı öyle içinde pişirellik için. Bir gün gelip ateş otur dedi bir kurun olmaz sana dedi. Oturdum ya ne? Oğlum geldi dedi, Malik dedi. O bir kıyıdan halaşan. Sonra toyastık divayda dedi. Şeyle olsa getir soğuydum, şeydi kurlar da. Getir kıyıdı ben yanıma dedim diye. Getirtti ya kıyıdı ya. Sonra ne mediyen duruyordu, ne mediyen duruyordum diye. Ne bileyim ben ona ben niye şey dedim diye. Biz şu an bir gelinip kino başlayacağız. Şu kino kurtarırız. Şu kinonu görürsün. Sonra gelin olacak diysen, şovun toyu diyez, yoksa da yok dedim diye. Ondan film doğurdum, kurtardık. Hem ben yürüyüp kaka akıttım onu. Onun kalkıyordum kulübünden görkezecek olup vardı. Bağım dedim gelinlik, bağ dedim. Onun bir ben şunun zan ettim. Toyu diyez dedim. Ne yapmalıyım? Ay geliniydim yalıklan gelirler. Ben de şu gelin bor ne vaytı dedi, söylüyor dedi. Tüy sen adını bilip eyyem son yal bolmolluğunu adamlardan isleyen adam gerekti. Oynayarlar son düşünmeli son manına. Son yal değil. Onun için adamları olur tapmak kıyım. Yani ahır tapılıyor da kan olur. O halkın içi de. Şimdi artist hükmünü de keşif öğrettiniz. Şu keşfi şeylere giden olsam o olacakken yani öz bellikleriniz ama öz eserlerinizde. Yok, artistlik benim kârim değil on. Yani ilk yarım yerde misal için Cimar'ın daratında öz okancı mektebimiz var. 2 tane klasçı var. Sonra oynasım geldi. Yani muallimiz oraya gidip yaralı olup geldi. Okuttu yüzünden şu muallim obrazını oynayıp valli yungalı oynamak olacak valli. Yani
Aşır da oňallar, galan zat hemmeti senaryo bilen, rejissörlük bilen bagly. Ondan näme odam diýsen senaryo öňçe uly temada düýünden başlamak barada. Şo pikirde elbette men gaty begenýän dadym kan alan filmimiz kanem bolmasa ikisani ayratin bir uly begenç duýgusyny dördiýän işler var menne. Bira Magtumul vardı alan filmimiz. Baktınlanca da düşen program. Awa. İkincim Gündoğur'un Magtumul ondan en büyük adamdan Cengiz Aytmatov son eser boyunca da Mankurt film alanımızda. Awa. Sebebi Bu eseriňiziň nähilek özüňiz şeýle şol eseri okap döretdiňizmi ya surat alyňyz mankurdy ya? Yok, Mankurt'u aşağıda Türkan Moskvadan can ettiler. Aytmatov teade roman yazıptır. O şonu Moskvada bir idare vardı. Senaryoları yazıp, kabul edip, stüdyolara berýän senaryo stüdyo diýilýär onu. Şu senaryo stüdyo direktori Galukina bana can etti. Aytmatov eserini getirdi. O sizem okan, o şunun içinde şu Mankurt akın-akını ayrı edilse, özüm narlığa canadym. O şol radi bolsa, ben soňa berjek diýip aýtdy. Şonuň üçin siz şol eserle tanışmaly bana şey. Afterman. Gittim Moskva, Aytmatov geldi. Öňünçe baryp aýamça romanı berdiler. Okap başladım. Ertesi bir gün geldi bile oturduk, kuruluştuk. Köp saatlerini sonunun başladığı yönü 4-5 yılın devamında iş başa varmadı. Ay burada pazatlar boyunca, sebepler boyunca sebebi şu adamlardan mankurt edilýär diyen pikir dünyanın ne hil yollaşsı olsa hemmeti adamlarının lepey deyip duranını isyan hemme yollaşşı eleken dünyada. Tarih boyunca. Onun her hil yolları var. Okudup bolýar, guruluşup bolýar, kanunlar var, tutsaklar var, gadamatlar var, atı ölümlü hemme atlar. Hemme edip bolýar, ýöne kıyın atı. Oňorsoň bir teýada ýolu var. Olam adamyň huşuny alýan. Olaýa diýri adam ýöne näme diýdiň diňeň diýen. Aytmatowyň beýikligi şu gelecekte şu atlar, şu telefonlar var. Şular bize şu çoluğunu alıp barýarlar şular. Şunda bolanda atlar bilen bana da okumaga, görmäge, şu materialları berýänlerim bir gowda atlary, adam karşılıgy, bir beýik mertebeligi, bir kadanaklar. Bir tapar içinde akır biderek atlar. Görüňde ögrünür ýalda at ýok. Hemme tersine. Şoňa da çağalaran birinçi solar görýärler. Şeýdip gideberseler, ondan eýem tarih bilen aklar. O atanan, enan kadyryny bilen aklar. Şeýdip ýerine dahir öz sol huş alynan ýigit ejetini bilmän, ejetini atyp öldürýär. Şo adam Aytmatowyň ýanyk diýenim beýikliginiň biri. Şo da atlar birden öňümizde bar, şoňa gidaýmaýlyň, ýetaýmaýlyň, şoňa şeýsek adam, bütün dünýäň adamlary hemmedi ömür betbagçylygy geçecek ýeri şo diýip. Dünýä derejesinde keser bolýar. Dünýä derejesinde keser bolýar. Ola şol, ondan Magtumlum Neşillat Magtumlum 300 ýyl bellenýär. Gowdan radiyany başlayan, madama dinleyen teade goşularyny, teade burada bir adamlaryň bir eşten riwayatlary, o zatlary kän gurrun berýärler.
Şo zatlaryň edilýän hemmeti Mahtumylyň bilemez akşyndy. Mahtumylyň beýikden beýik akyllarlygyna şimdi bütün dünýä adamlary göz ýetirip bilenler. Okudugumça öňkümden açyk gowy düşünýän, düşündügümçe özüň Mahtumylyny hem sonuň aýdýan ul pikirleriniň şo zatlary bir tümlük men şoňa gitdigimçe tümlüge gidýän gaýta gowluga arayma açyklyga gitmänne. Sebäbi şo zatlar biz bilmeýänýärdi. Olay öňünden näçe asyr egem 300 ýylynyň şunu aýdypdyr. Ýöne biz şoňa düşünüp bilendik şimdi. Onun için bir uğrun tapmalı Mahtumylyny mani adamlar düşünür ýar etmeli. Goşularynaky gaýerde bir setir var, ya bir söz var. Onun her bir tarih aýry. Olara bir bilmeklik. Sonu nädip ýola goýmaly. Uluýdan problemimiz şu. Sözüne de onun öňden aýdyp bilenler. Hudaý beren näme onu obeýdip oturup goşular ýadan adam bolmalylar ol. Oňa şu turgullylardan başlap berilen onun üçin onun ýaýan zatlary biraz bütün dünýäde boljak zatlary öňünden aýdan şu an köp zatlar boldy, şolaryň köpsemini garaşy bermeli boljak da. O pikirleri olara yetmek yok bizim hiç kimde. Ýöne şoň uğruna tarap ýöremeklik, şoň bilmejek bolmaklyk. Şoň üçin Mahtumyly bizim goňjumyz ýöne hiç ýerde şunny oňa baha berip dogly düşünüp baha berip o zatlar ýok. Şunu düşünem da biz şimdi bilemedik Mahtumyly. Oň üçin bu wagta anny bir ýankyha akdiýen pikirme şuullar soňky wagtlarda gitdigiçe bütün dünýä boýunça öňkü gymmatly bahaly zatlaryny bahasyz bolup galy diýenme bir gelek Dagystana festivali Kabardiýa-Balkaria. Şonu maýalan oturup pikir etdik bary kaýsyn köýflemez gaty aramyz gowdy. Aýtmak üçin köp ýübileýlerine ýene beýleki duşuklaryna kän duştuk bärde merkelenne aňyr ýörüte baryp gelip aramyzda gowutdanyň bilen. Şonuň gerçeň bir akşamny guraldyk. Maýa gowuk ýaşlary xannada sen goşlaryny oku. Şonuň üçin seretdik. Aňda adaken öýümizde kitaby kaýşym kulýar. Ýanymyzda ulamaga diýen bar. Şoňa gitdik şonu görelip. Baryp soradyk, kaýsym kulýar serediýä internet ýok diýdi, kaýsym kulýar kitap ýok diýdi, onuň ýazanda ýok diýdi. Onda men onu diýdim, beýle bolsa Kabardiýa-Balkariýada Kabardiýalardaky Alim Keşek o diýsem, ýok, onuň hiç ýazanda ýok diýdi. Onu orasy gamza tutdydım. Terettürt o da ýok diýdi. Çiniz aýtmadyk diýdim. Terettürt o da ýok diýdi. Şu wagtlar şeýle bir döwür geldi. Inni şol beýik adamlaryň eserleri çıkanak çıksa da mağazalarda satılanak. O bir 3000, 5000 egzemplar bilen çıkıyor. Biri çıkarıyor bir biznesmenler yana soňra allar. Döwletleri her döwlet şonu bilip, şun gerektiğini bilip köp banky sanyny manatyny düşündirip beýlip şonu çıkarmaklyk ýam azally dünýede. O diýmeklik bir ýem biz taryhymyzy ýatdan çıkarýar. O bilen adamlar nähili zatlar arada ýazyp, nähili zatlar bize düşündirip gitdiler. Olar ýam ýok, olaryň ýok. Şo zatlaryň şu bizim şu internete, telewizora, telefonlara geçen ýagdaýymyz ýaman bir uly helakçylyk etmek mümkin. Yani hiç zaten kızılın altının bahasyny mis bilen deňeşdirýär, tarkyň biz onu hiç onu bu altın bunu mis bilen deňeşdirip bolmaz, ya demirin ýanyna getirip bolmaz, bunu diýip diýýän adamyň ýok. Şoň üçin Mahtumylyny bollugça öwrenmeli, bilmeli,
Ortiyette de hatta bilenaklar ahri. Ama her hilemiz suat bizim dilimiz içinde ahri. Ortilini bilyanlarken ortilini mahtumuli böyle kemme dillerden koy köpeti ortiline geçirilen, kovu tercümeçilerine geçirilen. Şolar yem suat okulanak. Demek kayta öğrenmen günü yönkudanım artık öğrenmen yerine inni öğrenmeklik peselli. Mahtumluyum. Şoň üçin bir uğrun tapmalı. Hani bizim gowancymyz mahtumly. Onu dünýäge aýratmak üçin täze pikirler bilen, täze o meselelerini çözüşler bilen işe başlamalı. Ben mahtumul var diyor pikirlerimi bir tapar yerde yazdım da. Halçın men diýen mahtumulun eserleri Qur'anyň şahirana terjimesi. Qur'an'da yazılan zatların hemmeti olar yazılan kitapdır. Yani mahtumulun bütün dörözülüğü sol Qur'an'ın hemme akıllı, başlı yazılan sonraki näil bolmaly diýilen zatlar şonun hemmetini şahirana dile geçirip goşlarının üstü bilen şol Qur'an'ın şahirana terjimesi mahtumulun dörözülüğü. Awa sözüne de mahtumulun bir eden gowy zady ömürlük Türkmenler için eden zady. Yani deyin arada känne yazılan zatlar. Bizden köp ýerde günahkarlap gezdiler sebäpde uruna. O mahtumul şo diýinçi bolupdyr, ýene şeýle bolupdyr, näme diýip. Ýöne şu mahtumulun düşünürşi boýunça düşünen adamlar Qur'ana onu diýinçiligi diňe diýin hökman bolmaly, täze diňsiz ýaşaýan adam ýok dünýede. Aty gowy zat. Mahtumulun orsiyette ilki bilen hem ors diline gurulyan adamlar için yeni bir yalan adım var. Mahtumulu bilen Pushkin ikisi doğullar. Teman adı. Yok, oraya kıyıkazık etse yazılan. İkisem dersten en kıyın dağıtları, en çungur fikirleri, en gönekey dille hem adamlara düşünükli olar yani okap bilip düşünür yani dille yazan ikisem. Mahtumula çelli ahiri Türkmenlerde kan hem büyük şahirlerimiz yazılarımız hemmetinde Arap, Fars sözleri ullanıp kan birazları dine so dillerde yazıp şeydik gelen. Birinci Türkmenin milli diline yazıp baştan mahtumulu. Ortada da Pushkin şeyle. Pushkin'e çelli Fransız setirlep kitapları nämelem başka diller yazılan. Birinci Arapça ortasını yazıp baştan Pushkin. İkigenim doğan ikidi. İkidem onun şu eserlerini öz dillerini yazan için ikidem öz dillerinin düğün tutan adamlar. Sungatdı. Hem de hatta songal bile geliyorlar da. Son şeyim tarihe gelir ikidinni Lokman Turat'ta şeydik giraymeli iki doğan yağlı. Şu ilkilerine bir hakikat hemmeti beni aydınlattım hemmetinde hiç kalıp zat yok. İkincim şeydi gurrun başlandı mahtumul var arada. Ortiyette şu atki kuton takoydip kamay mahtumul neydi kim o son diyen adamlar so Pushkin'le şey dengeştirilip şey çıkıp son yali so fikir bilen hem berilecek öğüt netihatlar adamlara mahtumulun fikirini yayratmak fikirleri bilen iş tartışan adamlara şey dilse in bolmanda yüz adamdan 20-30 tane adam şun be Pushkin'den şeyle bolsa ikisi de şeyle bolsa hani bu göreyin o kaynip hükman gıdıklanacaklar da yönü ahiri her adam uğrun tapmalı. Uğrun tapmalı. So yayratacak bolsak, adını iyiler dünya belli edecek bolsak şunu alıp yeme gerek yok da yani ay bir Türkmen, ilki Türkmen sani bilyan adam az. İstesine mahtum, bilyan adam az. Bu adam tem bolaya
yankı diyelim az okolya, az odatları ün söylüyor. Şu da burada naşın Pushkin bilen diýsen. Pushkin bilen dogan, iki dogan diýsen. Şu hukman suratda çekçegini bilýän-de. O bir tabar gerekkeler rahat ýazamyzda şu wagt şeýdip ýazýas. Olam ulu kömek edýär. Ulu kömek edýär. Soň ýaly urun tapmaly. Urun tapmaly. Dünýäde taşyn an inglislerde, ýene başga nemislerde peçat edildi diýär gowzat. 20.000-30.000 tiraj bilen peçat edildi. Diňe okuyan adamlar bar. Beýlekler bilen aklarym, okuýarlarym gününden adam. Okumak meselesi, bir adamları cemiyeti okumağa çekmek meselesi dünya derecesinde pete düştü yani diýen. Şeýle men şeýle düşündüm. Pete düştü. Inni eger häzir ýene film turata düşürmeliseler, näme hakyna düşürilse ýa düşürseňiz gowy boljakdy hakyna. Ayken. Şu meselede, şägirt meselesi size nähili neme diýär? Gyzyklanýar. Kan odatlar näme? Bir tabar ýazan senaryň taýýar senarýlar. Köp biziň ahyry halkymyzyň munyň bir akylly başly, mehman söýür, dünýä garaýşynyň bir kan zatlarda bütün dünýä görülýär açan zatlary, biziň atlarymyz, halimiz, şaýheplerimiz, aýdym taýsyn otymyz, zatlar şu bolmana saat alyp görýän diýenden saat diýsek, şu dünýäň köp milletine ýaşaýan musulman döwletlerine Araplardan gaýdya musulman dini, Arapların saady şu musulman döwletlerin köpüsiniň saadyna birine azyrak, birine köprek Arap saadlaryň ähenge barmy dama. Diňe türkmeniň dutaryna ýok. Şu dutar özüniňki, diňe özüniňki. Şonu ýoňdan alyp gelýär, şonu alyp barýar, kaptaldan täsirler goýýar men. Soň ýalym beýleki zatlarda şeýle. Onuň üçin şu zatlary gödüň tutduğunda entek biziň halkymyza bagada aýtmaklyk gaty kan zatende aýtmalary. Hudaýa şükür her ýyly moda eden filmlerimizde näçe adamlar gören ýerlerine ýazgylar we hemmesi hiç men diýen söylemde ony boş gurrun däl. 1300 gowrak oradan göçürüp alıp bolar ýaly makala ýazylan arhivim bada. Amerika, İnglisler, İtalyanlar, Fransuzlar, başga döwletler näçedinne şolaryň köpleriniň diýen zatlary biz beýle halkyň batyny bilen dakdyk. Birinji edek gelin filmde görürlerine Tbilisi'de festivalda bütün Tayyip Festivali. O film muhtarda oli bir geldi ve tezdi bandarcı çağırıyor dedi. Jüriyň başlygy o tanymal rejissör. O barzap şu jüriyň çileleriniň oturan jaýyna oturan ekenler. O kapdan girdik kol ýerine turtdy. O görürsüz nähili ýaşlar ekeniňiz diýdi o film. O geliniň ikimden guzaklady. O şeýlet tamam gurlanyny kan durup saklanyp kurulýardy. O ýoň saram durupdy. Вы сделали библейский фильм, dedi. Библейский. Tolstoy bütün ömrünü adamların şu hüli katmaşını kazanacak bolup bütün dörözülüğün sona verdi. Sizin şu filmde korkuyan katnaşınız adamların birbirine. Bütün Tolstoy'un bütün ömründeki ardı uşot dedi. Siz sonun ardığını yerine getirdiniz. Şey diýerligi bizim Türkmen halkymyzyň sonun keşfi, sonun obrazy, Türkmen halkynyň bir-birine gatnaşygy, şu zatlar bütün Tolstoy'un dörözülüğü deňeşdirilerini elbette bilen ýa-ni üçin bilenmeler.
Evet. Soňra da atyrym kan köp ýerlerde ýazylan da, köp aýdylan. Onun üçin halkymyzyň ýene soňraly gylkyýatleri ödem eýem kazanyn zatlary olar oýlap tapmaly däl. O bazatlar hemmesi. Şolardan görkezmeli. Onu etsem özümde bir senaryom var şolar arada. Başta da kendir ahir şolar etmeliler. Bugünkü gün oyanmayan, onu ettim, onu geldi. Toradan kağıtından torayan da näme barada film alyan. Dedim, ay şuun kuun marada diye. Yok, şuun onun o tema değil ol. Bir plan, bir şeyler, obraz var. Obrazda da şeyle. Sonundan var için bir vefadarlık mı, bir ustaçılık mı, bir tarihçilik mi? Son obrazını görkez, son sürenim halkın ıkbalını görkez yani diýdirjek bolýan boli. Ay ýaşlar arada diye o meselem olana gitti, bu gitti, ondan uruşdy, bu bilen ýaraşdy. Onun gahramanlyň häsiýeti açylmaly. Awa. Eseriň dile bolmaly, aýratyn tomaşaçy akmak däl, görýän adam. Şu men bir zata haýran galýan, şu çağa diýmeli, çağa gaty ýeti duýýar, ödem gönüm aýtýar kemçilik bolany. Bir gezek şu tele ýaýlymda kino, gow düşürilen kino ýöne, şonu belki rejissörüň bir zat bir nimetmen gyssagarlyk bolýarly görmedi. Ine Çakanaganyň Arzuw diýen film görüp otýar. Onuň şonu Oraz Gulabasowa aktygyna gelbärik teňe bir matematikasyny öwretjek bolýardy. Hasaby öwretdik nemesi kulaw kitabyň daş enedil kitap ekenler. Şonu oturan çağa ol enedil kitaba matematika diýip durdy ýa-da. Ýa-ni şonu wara çağa tomaşaçy. Şu naşedende onjak detal bilen bedelşýäli, şu kinonyň çeper bedeglerini gaty teratap bolmasyň. Birim käbir ýagdaýda şu gahramanlary misal çağa bolsa, biraz ýyllar geçýär da ul bolmaly bolýar, ama şu gahraman bolup dur, ýaş aýratyrlygy, ýa neme, ine şu terih doznyk atyň suratyny çekýän bolsa umuman at. Emma şoň ýaşaç taýçanakmy, ulatmy näçe, şu atyň gözüne ne edip şunu berip billik diýen de heýkel tarysda. Ana kino diline de bilemek men tomaşaç ýokmyna kirmaýdýarmy. Şuň ýaly aýratyrlyklary gow eser döretmekde gaty täsir uly diýjek bolýan. Şodatlar çağalar hat uly donum meter. Bedem ýüz görmän aýtýarlar. Şu kinoň kynça eretli kynnatlary. Nazyn ýaly diýdim, ýazy kitap alıp berdi diye okuyan adam şu gerek kitap diýip pata berýär. Onu başkasy pikir etmeýär da. A berde bol çağazy göräýär o kitap däldigini. Şoň üçin ýürüýte adam maşaňa. Şu kitabyň şo diňe şo kitap bolmalygyny. Şonu ýa dogry işese ýankyal bolýar. Şo zatlaryň hemmesi bary düzü bolmaly. Ýa, şonu düzü etmek üçin bir rejissöre düşýärmiş. Hemme rejissörüňki. Rejissör şola adamları tapmaly, şola getirilip, saýlap almaly, şolaryň işlerine dolu baha bermeli, olaryň işlerine gowy bolmaly. Şoň hemme birine kemçilik bolan ýa çağazy göräýär şonu. Ýa, men onu bu filmde ýöne şu ýagatdagara tapylman ay bolýarlar, şu da bolsa bildirip durma diýip nemeden bolmaklar mümkin. Ýa ünsün şu ýöne kiçik zat bolsan çağa men haýran da bäs. Çağalarda onun gülüşýärler da sen özüň tanqidçi olaň çağalaryň derep tutaýdylar. Kino kynçylygy şo. Kino onçatlar emetýärdi. Siziň öz ýetişdiren şagirdleriňiz hakynda kimler özüňizde şagirt diýip hasap ediljek? Ýok, ilki bilen şo pikir bar ha. Ýetişdiren şagirdim diýmek. Ilki bilen şagirt mysalan okman okutmaly. Okuwçym diýerler. Awa şu okudaýyňda da sen okuwçyň arkaň diýip bilýär. Men siziň öwreden zatlaryňdan zat almadym, maňa olar ýaranak. Men o başga bir rejissörüň döreçiligi maňa ýarýar. Men şonu haýap edýän özüme diýip. Onuň üçin men diňe diýse men öwrendim, ýa bildim, şoň edýän zatlar maňa ýarýar diýse, şo sen okuwçyň bolýar ýöne ýelän däl. Sözüňizi berdim, aşla. Ýa men şu taýtjak bolamda çarýar bolýym, jaň etdi, çarýar teýdi. Men
Hoca Olnarlıyfın 7 istiven şagirtlerini itti. Ondan men sonu O doğru yeme. Şagirt o hilim olum ne doğru. Yani diyecek bolyanım yönü okuşı veya şagirdin diýlerini mesela üçün bizim rejissör oğullarımız var da mesela üçün Şeyh Murat Badan Muradov, ondan Kerim Annanov, Bülbül Mehmedov, Aman Cumayev, yeni neçe bir tabi rejissörler, bir neçe operatörler, hudornikler, senaristler. Ben özüm gidemde mektepten Gönü gittik hiç saat bilmem. Barıp köyüne yörüm muallimle kömeklen giyirlen ne? Diyorsun doğuluyor mesleğimiz giyirmeler oku. Hiç saat bilmem dak. Yönü anırda bizim kursumuzda oğullar kim 2 yıl, kim 3 yıl, 4 yıl giyir yerlere marken. Olar hemme dağıtır bilyen eken. Muallim başlayadan şu dağıtır deyip kurduğuma diye ol hemme bilyas diyorlar. Ve 3-4 tane, 2 tane Xitay var. Ondan Kore'den gelenler var. 2 Armen sonlarlar. Kazakistan'dan gelip oturuyoruz. So ödümün bilmeyen giderliğimi benim için madama yüreğimde okul kaldı benim. Son için sayıda başlık eden vaatımda sonra her şeyin kıdyan okuslarım var. Sonra okula gidecek deyip geliyordular. Bizim birlik şeyimiz sayıldığımız sonra mesul oluyor, yürütüyor. Yok, okul gidecekler bilen, yaşlar bilen, tayarlamak yaşları. Bana köpüsü artistik geliyor. Artist olasım geliyor, köpüsü. Kim gelsin, şey diyen oldu, işleyen toparlar var da film alayan. Sonra rejissörlüğün gülüşeyen, barar oluyor, rabot cedval. Görsün, kino alınsın. Kim yarımlı işliyor, kim bir yıl işliyor, kim bir yıl yarım işliyor. Sonra onun oları yürütü iş veriyordım. Sen daha şimdi senaryoya gidecek olsa fakültede. Sen yazıp getir, yandaydın bu görevin. Ondan misal için bir ayda getirmeli olsam, 20 günden getir bir yerini. Onu içinden kokusu olsa sayılap, yan kutoruk gelen oğullar var da yiyem. Onlara verki diyedim. Sen şunun yanı ömesi bol, moğulmu bol. Ne yazmalarına mı uğrat, berekine mi uğrat? Şimdi bir aydan bana teyada yazan adını getirin. 2 olup edeni diyeyim. Şey deyip her oradan sonra tayarlap yerde, o koyduğunda da yürüyütü hem işimi taşlap, İdami uyan vaktinde Moskva'da Komendorkov'da oluyor. Yeka-yekadan sonra okut alıyordum. Bir yerinden ikilik alsalar, rektörün yanına varıp, ay bir şeyle olayıptır. Onu ahir koğulun, onu gördük, bağırladık. Onu deyip biliyordum, sayıp doğurduğunu bağırlayıveriyorduk da. Şey yenmez için olurum, gelin kinosu bir de kanaysa, bütün Türkmen kinosuna ulu kömek etti. Dünyanın aylanan film var. Yok, sorunu yok. Esasında şu gelin çıkandan sonra ya ben için. Ben de barıp şu öyle diyemde o hemmesi oluyor diyor. Yok deyip yani ağır oldu diyeyim. O sebebi enstitüte görköz yağdılar. Kinonu, rejissörlük fakültesinin operatörler için ayrıtını görköz yağdılar. Bir neçe çağırıp okusu studentleri ne yapıp alınız deyip onları gurrun verip şeyden denler yem katı bize bolun katnaşık uyut götte diyor. Tungadımda iklik uyucu da son için solo oğulların hem de yeka-yekadan kim kino suduna kim 2 yıllık kursuna giriyarlar sonra akıdıp yeka-yekadan özüm salıyordum. Okuyacağım dedim, okuyacağım deyip oluyor. Yok dedim, elimden kömek ettim deyip oluyor. Yani okumak için, kutormak için, ilim almak için kaptandan edilen kömeği hem enstitüde giren oğullar var da. Yeka-yekadan operatörlük, rejissörlük, senaryoluk, hudornik, birce hudornik mentez gitti, öğreler girdiler. Başka tanışlar bilen.
Galın hemmeti bizim tayyidimizin yörütü kamadan okuyan var Moskvada şehit geçir kaydı. Ava. Şehit de qoğda tayarlanı, eyam qoğda oğullarımız hemmeti yetişti. Hatam dokumental filmde Şeyh Murat qoğda valiyadi filmler anlasın mağan söylen oluyor. Çeper kinoda Bülbül'le Kerim Hananov eyam dünya meşhurunu ötüp barayan rejissörler da. Evet, tekfunun daramağı yani şey hemmede köp saat etti de. Arxiv yağdaylarında öğrenen mahalmada Angliyanın bir dükkanında dünya meşhur adamların suratları satılıyor dediler. Şoň arasında sedenim ayı ödelaymaydı vanlam suratlar satılıyor diyerstik. Şular hakkında bilýärmi? Doğru. Bağlı demedim. Dokument var onun için. Ondan turizmimiz kaptalını bahalar bilen dur. Şu nalçın dine öýde ýöne turat görjek diýip bullandyň 17 funt İngiliz pulundan onun bir yankı eserlerde ýadyýan atlaryny ullanjak bolsaň 50 näçe funt. Onun bir reklamanda adyňda ullanjak bolsaň 90 näçe funt diýip emäňe näme üçin ýazylgy, aşagynda bahasy ýazylgy, kaptana suratlarmy dünya belli adamlaryň suratlary internet magazynyna satylýar. Hem zatlar dokument dur suratlar bar özünde. Fransada mysal üçin birinji gerek Türkmen kinosy gelin görkezler. Birinji gerek. O görkezlerini ýadlanda zatda birinji gerek os değerli rejissör. Ne Ruski rejissör. O şonun filmi dip görkezler. Sevestayozundan ne Ruski rejissör dip. Olar onun yankı diýerlerim Amerikanyň uly Sevestayozun Pravda gazetesi ýaly bizim Türkmenistan gazetesi ýaly Washington Post'ta atdy. Kinosun otuny öwrenmekde şunun uly näilden bir nusxasy diýip filme baha beripdi. O da atlar başa hiç kimde. Metbuat sahypalaryna kän tebäri neme Türkmenistan Döwlet Medeniyet Merkezi'nin döwlet kitapxanasyna barıp arxivimize öwrendim ýörüýdi. Şo edebiýat sanat gazetiniň mesasan köp türlü ýyllardaky neşirlerini, şo daja dogullyk halklaryň metbuat neşirlerini sizin döreten filmleriniz hakynda ýazylan statýa, neme bir Daşary ýurt sungat wekilleriniň beren bahalary, şolaň göçürmeleri, Daşary ýurt neşirlerinden göçüp şu edebiýat sanat gazetine de berilen sahypalara gabat berilip. Aziýa hem ýoşaýan şoň teýärnäki döwletler bar da. Japonya, Xitay, Indonezya, Avustralya ve bizim devletimiz bular hemmesi. Şular şunun kino öwrenjileri böyle emetdiler. Bir netije çıkarmak masasyna geldiler. Kino döwreli bäri 100 sany gowy film saýlamaly. 100 film şu döwletler. O Xitayda ta ýylla Hindistan ýylla müňläp kino çykarýar. Xitay şoň bäri ýerinde şoň ýaly, beýle Ýaponiýa şoň ýaly. Şo kino döwränini şu neçeli şu Aziýa döwletleriniň şolarda çykan kinolaryň saýlap 100 sany film almaly. Şonu Türkmenistan gelin filmi bilen şoň biri ýüzüň. Oň ýaly bahalar başda kano. Bir de doğrusuna aýtjak şo Türkmeniň bir dünýä çykmagyna şolagordan bir iş bitiren adamlar hakynda gowurumlar eşitip ýa okasak. Men şol adam gaty ýakyn hata etýär. Ýok, näme? Gaty ýakyn bir hil täsir etýär, aýratyn. Onuň Dogry. Sizin döreçiligiňizde öwrenem we gaty buýsanlym doğrusuna aýtjak Türkmen kinosyny otumagyn şeýle ägirtler we dip ýene de galan
Bundan yana da tide üstürlüğü ardı götüyat hoca olaydı. Sağ olun bol ya, gowzat katı. Sağ olun.